büyük geçecek abzorumuz dostlar UPS'ler bolup gider. Köpüğünüz UPS'in nämeligini bilýäňiz, köpüğünüz bilýäňiz ýok dostlar. UPS diýende öýüňizde tok öçende kamera sistemany bir jostki diskiniz aýlanyp, ikinciden hem öýüňizde tok bolmany ýagdaýynda, tok öçeni ýagdaýynda ýanky kameraňyzy 1 saat, 2 saat özünde tok berip durup, siz ýanky öýüňizde tok öçede sizin kameraňyz 7/24 online işlep durýar dostlar. Bunun haýratlygy wattında bolup gider, 850 wattlygy ekranly bolup gidiyor dostlar. Bäde akkumulatoryň zaryatını görýär, kilowatyny hem zadyny görýär. Bunun bahasyny videomun soňunda belläp geçýän dostlar. Optum böleklerin badyr ustanaçyklaram habarlaşyp bilýäňiz dostlar. 850 wattlygy 1500 wattly, imuzdan 30.000 watt bolup gider, 3000 kW bolýar da şona kadar. 3000 wattlygy bu uluzatly olandan soň primär 4 kameraňyzy tok öçen ýagdaýynda 4-5 sutkaga ýetýär dostlar. Kamera sağına berilip oy verimli. Bir kamerada da kompüterim ulanyp bilýäňiz format müşteriler şu tok enjamlaryny işletmek üçin bolýar dostlar. Tokuňyz oynan ýagdaýynda da zat hökmündeki diýär bu aslında stabilizator hem akkumulatory var. Sizin tokuňyz oynan ýagdaýynda da şu 220 voltda bermeli bolýar. Primär televizor, haladelnik bolýar, ya konditsioner sistemaňyz bolýar. Ine şunu ýa zatdan goýsaňyz 220 bermeli ýa-da ýanky içindäki akkumulator sistemasy özünde atmotkosy zady bar. Kilo 10 odundan zadynyň bolany üçin hem kamera ulanyp bilýäňiz, hem öýüňiz üçin ulanyp bilýäňiz dostlar. Habarlaşmak üçin telefon bellegilerimiz belläp geçýäs. Sizden diňe like basmak, repost edip, kommentar belläp geçmek ýatdan çykmasyn.